şäheriniň ýaşaýjysy Hydyrguly we Oraziýebi bide şugun Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň 8-nji kiçi etrapçysyndan 4 otagly jaý berildi. Bugun maşgalamyzda goşa bayram, goşa toý, bugun Fikirjimar halkara denanlaryň bayramçylyk güni. Mene mährem eneleri, gelin gyzlary, mamalary ýetip gelen 8-nji mart halkara bayramy bilen gutlaýan. Goý olaryň jany sag bolsun, güler ýüzü çaçan bolmasyn. Şu fürsatdan peýdalanyp gahrman arka dagly gahrman serdarmyda köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arka dagly gahrman serdarmydyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri mundan meýlägem rawaşlara weslensin. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Hydyrguly we Ýagul. Bugun ýurdumyzda halkara denanlar güni bayramçylygy. Şonuň bilen birlikde maşgalamyzda hem goşa bayram, goşa toý. Bugun gahrman arka dagly gahrman serdarmyzyň bize peşkeş beren ajaýyp binalarynyň birinden jaý alyp onda ýaşamak nesip etdi. Biz hem öz gezegimizde maşgalamyzyň adyndan hem de öz adymdan gahrman arka dagly gahrman serdarmyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arka dagly gahrman serdarmyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işler hem mundan meýlek rawaşlara weslensin. Men Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrap ýaşaýjysy Anna Muhammedow Serdar. Ýetip gelen halkara denanlar güni bilen ähli enelerimizi, uýalarymyzy, doganlarymyň ählisini çeýtýärekden gutlaýar. Olaryň budama güler ýüzi gülüp dursun. Elmudama baharyň gülleri ýaly hemme wagt şolaryň ýüzleri hem gülüp dursun. Biz hem milli bahar bayramynyň öň sirasyna açylyp ulanmana berilen 5 hatly ýaşaýşarynyň bize hem paýly bermek nesip etdi. Ýaşatynçylara şolar ýaly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arka dagly serdarmyda köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arka dagly gahrman serdarmydyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak bolup tutýan tutumly işleri elmydama rawaja alsyn.